Türkmenistan'da BBC, Reuters ýaly çeşmeleriň saýtlaryny we sosial ulgamlary öz içine alýan azyndan 133 saýt petikli. Repressiv ýurtlar barada habarlar çap edýän garaşsyz maglumat serişlerini digital howpsuzlyk hyzmatlaryny hödürleýän hökümeti değişli bolmadyk. Kurium Media Foundation Şwed guramasynyň geçiren soňky barlyklaryna görä, Türkmen hökümeti köp sanly meşhur online habar saýtlaryny we sosial media ulgamlaryny petikli saklaýar. Bu barada Türkmen Nokot News garaşsyz habar saýty maglumat berýär. Geçirilen barlyklary görä Türkmenistanyň ýeketäk internet prowaideri bolan Türkmen Telekom kompaniýasy BBC kanalynyň Reuters habar agentliginiň Echo Moskwy radio stansiýasynyň Habertürk Hürriyet ýaly türk neşirleriniň Nemis tolkuny saýtynyň Der Spiegel gazetiniň we beýleki köp sanly habar çeşmeleriniň saýtlaryny petikli saklaýar. Türkmenistanda häkimetleriň petikli saklaýan habar saýtlarynyň arasynda Azatlyk radiosynyň web saýty hem bar. Kurium'un geçiren barlyklaryna görä Alexa Online Analitik çeşmesiniň dünýäniň iň meşhur 10.000 saýty hasaplayan web sahypalarynyň arasynda azyndan 133 saýt Türkmenistanyň petikli bolmagyna galýar. Olaryň arasynda Facebook, Twitter, LinkedIn, YouTube, Instagram, Kontakt ýaly meşhur sosial media saýtlary bar. Türkmenistanyň petikli rus habar çeşmeleriniň arasynda Komsomolskaya Pravda, Izvestiya, TASS habar agentligi, Meduza online neşri ýaly saýtlar bar. Ýurtda petikli türk habar neşirleriniň arasynda Hürriyet we Habertürk bilen bir hatarda Sözcü, Mynet, Haber 7 ýaly maglumat çeşmeleriniň hem saýtlary petikli bolmagyna galýar. Hökümete değişli bolmadyk Şwed guramasynyň geçiren barlyklaryna görä Türkmen häkimetleri Eýranyň Tasnim we Mehr ýaly habar agentlikleriniň saýtlaryny hem petikli saklaýar. Maglumata görä Türkmenistan, Pakistanyň Dawn.com, Hindistanyň India Express ýaly gazetleriniň web saýtlaryny hem petikleýär. Türkmenistanda petiklenýän messengerleriň hatarına Telegram, WhatsApp ýaly tüzümler hem bar. Türkmen resmileri adam hukuklary boýunça geçirilýän halkara duşuşluklarda edýän çykyşlaryny, ýurtda internetiň erkinligini, terrorçulugy ündäýän saýtlardan we porno saýtlardan başga ähli saýtlaryň ilaty el ýeterlidigini öňe sürýär.